Hormatly dinleyijiler, şu her gün odan şygyrlary ýetirýäs, odan aýdymlary ýetirýäs. Bugün bolsa şo odan günne hedil budun ödiýän ajaýyp odan şygyr dinlemäge çagyrýas. Biziň hemmemiziň ýüregimizde ýakyn odan eserleri dinleň, lezzet alyň. Siz üçin Church Media Studiosy 10 ýaşa ýetýän şeň hedil bu dünýä. Çäge togulunup oyna vermeli. Owan çetinläki bol suwly ýaly eşikli eşiksiz boyla vermeli. 18 ýaşynda hedil bu dünýä. Gyýzlar menki diýip geplä vermeli. Bir-birinden ogudun gelýän günleri olaryň gyýzyna seplä vermeli. 25 ýaşynda hedil bu dünýä. Wagt bolly. Inni durmuş gurmaly. Gyýza eje ýigit haky bolmaly. 35 ýaşynda hedil bu dünýä gerdiniňi alada ýüklä vermeli. Uzak ýoly uğran buğruçu deyin barjak mendiliňi çakla vermeli. 50 alkymyna hedil bu dünýä. Entek ýaşlyň ýatla vermeli. Süýji günleriňe başagy bolup ýyllardan ýyllara ätle vermeli. 70'e ýetende hedil bu dünýä bagryňy päklige oýka vermeli. Ögüt ünne görüp ýaş ýelenlere şeňişe başyny ýaýka vermeli. 80'e ýetende hedil bu dünýä geçmişiňe nazar aýla vermeli. Agtyk çoğluk ýuwluklaryňy daşyna üýşürip pensiýan şolary paýla vermeli. 80'den soň hasam hedil bu dünýä güýz geldi. Jüýjäňi sana vermeli. Kış gelip ömürlük gitmäken uqa hemme adam senden arza bolmaly.